Assalamu alaikum. Aleykümselam. Olmayan. Mecituma ak keptere hoş geldin bra. Sağ ol millet. Bugün Nesibe'den yüz yüze gepleşimiz yani 3 yılın devamında Cemilensin sorular var, rahatlar var. Hem için bunu diyen sebebi Mehmet Nazarov bizim online gepleşimizde mehman olupdu. Online gepleşi görmediklerimiz bağlısı hökman görün. Bilmiyorum berden çıkarım aşağıdan sılkan koy geçin. Sebebi Mehmet Nazarov değişli has yakın sorular. Nerede neçinci yıl biyografi ve şunu mendeş köne soruların köpüsü şu online gepleşikte cevap verilip Mehmet kak baloj cevaplarını berip geçenler görecek değilseniz sılkan koyup geçen. Bu gepleşikte 3 yılın devamında Cemile'nin kızık sorular, felsefe sorularım bolya, içkin sorularım bolya, azıcık intrigada bolya. Tayin mı? Yavaş, nesip olsun. Başladı. Aşağı. İlkinci sorularımın biri elbette. 3 yıldan beri nemeler ötküdüm? Neye mi maniydi? Kariyer manıydı, sınıvat manıydı. Duruşumda. Neye mi diysem ki? Bir ütgön daha yok diysem bir hilek var ha. Elbette. Ay iş yapıyor. Bir neyem ilhama göre hareket edip bir täze adamlar bilen tanışýan wagt edýän bir alyp barýan nasam jeri bir alyp barýan ütgeşikde ütgeşmeler ýok. Yani işimi edip ber. Arslan diýýär skromçy diýär-de. Nime şutaýda belek geçen 3 ýyl munyň biz gepleşýändigimizde online gepleşikde yüzüni tanalan okdy bura. Mehmet Nazarov diýsem 10 adamyň 7 sana tanaman bilýärdi. Tek ýyly diýemde Mehmet tanı. Ha, Mehmet, o tanadyk diýerler. Bugün Nesibe'den Mehmet Nazarov diýsen, tutup 10 adam Mehmet Nazarov diýip 8 sana resmi tanıýas, diňleýäs. Sen 10 adam 10'na tanap bolmaýar bilýän, näme hilip ýyldız bolsun. Onu 8 sana bugün tanıýar. Tarjy face yüzüňi brand etdiň, tanalýan. Hudaş. Ütkeşiklerden men goşup geçeň diýmeýärdim, aýdamam. Indi 3 ýylyň dowamyny Türkmenistanyň iň köp dinlenýän rap artist boldum. Iň populärny ve talabym ýokary. Ýokary derejede. 3 ýylda nämeler ütkedi diýen ýene bir gedek. Ne ol wara soraň öýde ýöne oturup özüňe öw oturup çok soraň bolmaýdy ýa-da näme diýsem bilemok da. Bir aýtyp biljek zadym näme öz içki dünýäme şatlyk goşuldy diýemesem bir gowurýan işimden bir ýerine düşüp olam iýdi giderli şu mysal üçin tequila aýdym çykany şul tequilany näme aýlaýsam bir ýöne iskra bolup gitmedi. Allah şükür näme ýanyp çykdygym kadyp pikir edýänler bar. Şo zat meni özüme begenirýän ýöne öz netime de görä bolum kadýanlar. Toşda ni artist adnoy pesni diýen. Soňkularym ondan beter gidenler. Ahtançak berdi hem. Ýoş. Şo diýjek bolýan wadyma düşünsem, şo zat begenirýär kadýanlar maňa. Şo da bir ütgeşme meň üçin durmuşda diýip alsamam bolar. Olur ütgeşme. Iýdi giderligini saklap gelýänim bile. O da entäm geçmeli ýolumyz az däl ol bir. Mädi has ýakynan tanıyan diýsem ýalňyşman. Ýani şahsy dünýäsinde däl, iňini sunuwatyny ýerden bäri men özüm bir fanat diýjek ýaly köp aýdymlaryny dinleýärdim. Has ýakynan tanış we Mehmet näçe ýyllap aýtman aç kalıp sunuwatı täzeden gelen bilýär-de 3 ýyldyk gatygowy tapawut, gatygowy derece. Men sen adyňa beýenäm, Ramazan. Diňe öňe, diňe gaz. Ýa-ni şo höwes zat diýdiň, niňe şutaýda bir soraw dörýärdi. Mehmet, energi çeşmeň nerden alýan? Sonra bir gow jogap berdi. O editan çykyp durar. Trend. Ferem enerji de no garaz bilýän. Enerji çeşmeni men wara nasamym jeli özüme hakykatdan aýdanda diýende dogrusy özüm bir energiçli adam diýip hasaplanam. Edip şumada şeýler aktar gaty gatam däl bir haýdap bir zat edip beren däl men şo ilhama görä hereket edýän men şumat oturýan men şo aýdym düzmeli bolsa da keyfim tutmasa şonu edemok.
Yani Hudaýa şükür. Höwes. Şo höwesime görä hereket etsemem haýallan gitsede bir normal ýerine düşýärm. Käde ýani käýe wagt çykýan bolsa da wagtlar ýani aslında şonu biraz tempini çarplaşdyrmaly bu hadi ýani. Energiýada bilemok. İşin öz prosesinden gelýän bolar mesela bir alyp barýan, ýaryp barýan energiýa da ýok we na samym deli. O üçin menki stabilne barýan hadi ýani bu splash kıldatdylar. Именно energiýa planyndalar. Energiýa planı. Energiýa planynda. Ne w planie того, что çykýan aýdymdan göreýşi ýa göreýmeýşi onu derler. Imенно şoňlara. 3 ýyl olal gepleşende işleýädim. Awa. Hemme wagtyň suňata ýani rep aýraňokdum. Şu wagt näil? Şuma işlýän. Şu Şuma anyk Wagtyň on şoň izleýän uje men işden çykyp Aha. gaýtdym da, почти şo döwürrak. Ýöne uje diňe şunna da hemme adam dokumentalny, ofitsialny. wagtyň hemmesini şu wagt suňatyna aýyrýan. Näme maňa şu bir ütgeşik zat däl ýalagan bolyn, bir ýaňy bir başlandy, o zat fel aýtdy. Ýa-da otur, işleýän Wagt adam o bir aýdym düzüp berýän wagtym şo fel bilen aýtmak üçin bir aýdymyz bar da savmesne. Şo döwürrak bir görüşýärmiz. Bir ellik ütgeşik adam da diýen ýöne gaty hakykatda bir elle iki garpy götürüp bolan. O üçin fadasyz. Banalny ýöne. Banalny ýöne şo hakykatdan aýdym fadan işleýän sen gapdalynan biznesam ýöretmek zat eta glupst var men pikirimçe. Paka aýdym gowy şoňa bar energiýany bersen şo dogrum hadiýan. Yani simboly sungatdym hadiýan wara. Kelleň zant bolmaly bilemok. Mene özüm düzüm fan bolmaly şo zatlar öz zatlarmy. Yani başga zatlara kelleň aýartmalar şo şoň bilen bolsaň bolum hadiýan. Bolan bir kiçirek maslahat. Selbi sana maslahat berdi, senem şo berdi. Ha Selbi'ye gelip mesela Selbi nesip bolsa ýene aýdym aýtmana başlar. Fit Selbi bilen. Yo, fel bilen näme? Selbi Men üçin iň bir genialny artistlaryň biri fel. Düşünýärm ondan. şahsiýetini hiç tanamak. Bir gede görüşmedim Selbi bilen. Ýöne Ay suňaty görüşmeme diýen adam bar. Tananyňa diýen adam bar. Ondan artyk maslahat diýmemek gerek. Ýöne umuman şahsiýetini gara aýranda suňatyna. sunwaty tam zehini prosto näli çeksiz umman diýilýär, kalorist diýilýär, näle aýsaňa bolýar da. Ondan oň bilen da pusun fit edip bolsa menen tip armanym ýok diýär. Gato. Şoňala hormatym bar da şoňala. Selbi. Ýa. Selbi nesip bolsa gepleşip görse, öz dinleýijilerini, mädin dinleýijilerini, mäzetima agdalaryny men pikirimçe beğendirmek üçin bir fit nesip edenler. Tak. Gelýär. Bir aýlykda o täze çykardym, öňküsinde bir aglak geçel. Jeren bilen Milaf aýdymyňyz 10 aýda 23 milyon töwereginde bilen ne. Karyanyň aýdymlaryny eger hasap etmesek, şota almasak, Türkmenistan rekord diýäs. Ay 10K da golaýlar, jagam egdiýär da şu golar. İnşallah. Nesip bolsa. Nesip bolsa, Allah jan köp görme. Şo sana näle efekt berdi? Şo Näme manydy? Näme manydy? karyeryny rost barady, öz içki dünýäň barady. Men wara ol aýdymy birinji edem şeýle proýektini gördüm ha. Onu aýdymyň süňüni Mikey diýip bir kompozitor. Mikey. Awa. Olan bol gaty dekinli olan. Mikey. Geçetim bele gaty näme diýip öwsen azara plany bot imенно tworçystoda alandalar. Onuň şo proýekti men başda görende gönüýi mene düşündüm. Şo şol hit 100% täze bir aýdýar. Mene öz ýerlerimi özüm düzdüm. Jerenin keyin tam bol düzüp berdi. Onuň Anna Meret diýip oglan şo sözlerini dağıtdan düzdi. Тоже очень зехинli, ýaman prям poliglot diýilýän adam da söz zat. Ýa-ni şo proýekti gördüm men şoň hitden bilýän. Görýän. Ýöne o derejededir barat, допустим, daşar ýurda tam düşüp şeýle gider öýtmedim. Tip o zat
pikirinde de yok da on pikir edemok sen şu yerli halkyna gowy etse de sen razy da bilen. Ýöne şu yerli halka şunu halar o diýip şoňa bir özüm duýdum da şo zatlar niyet çalyp. bilen ýa-ni. Gowy net bilen erwet o zatda däl. Bir ýöne siramny şu özüň aýdyn düzüň soň bilýän sen şu şular bir ütgoş zat özüm sana bir getirip buna mekan näde duray şey şoňa pikir. Ýöne beýdip daşar ýurtlara düşer. On prosta pikir näde o? Bolly atak şey diýem düşdü-de конечно daşar ýurtda halansa bizimkiler hem has gowy bar ony täsiri ýetdi, gowy täsir etdi kimde de aýdym ýerine düşüp. Karýeryň rostyna gowy talçak boldy. Ama içki dünýäne de gowy talçak boldy. Aýda. Normal. Gowy. Ştaýdy belläk geçeli. Net. Men öňme karada kän aýdýatymda, ene mysal üçin kara men aram şu wagt ýazyşam da soruşam da ýöne men kara bir türkmenligine buýsan, ýa näme üçin bir türkmenligine aýdymlar daşar ýurda diňledip, daşar ýurda şo aýdymlar bilen çykyş etip bilmek, ondan mysal üçin siz bir türkmenligine aýdymy daşar ýurtdaky ýylleşdirmäýinden adamlara kak положено TikTok'ta bir giden rolikler atlar öz bolşulca buýtan ştaýby. Da, Ne bilen buýsan ýa. Diňe şunky tempda dowam, diňe öňe gaz. Mikey birinji edek. Sen aglan ýok da Mikey bizde gelýän Firuz agda diýene kän aýdymçylarymyz aglaýardan Mikey krasavçyk. Mikey krasavçyk. İşini gowy diýär berekella. Men şahsy tanamok ýöne eşitýän gowy oglum. Bir aýlykda ýene bir fit jeren bilen çykdy. Yarım milyona ýakyn dinlendi. Ne şu gün häzirki günne toýlarda bir aýlykda çykan ýaňy çykan fitiniz has köp soralýam ýa. Entek mi Yok ýaňy çykan soralýar. Has köp ýaňy çykan soralýar. Çykan soralýar. Ay oňuju 10 aýwa olujy adamlar barýan bolan awtomatiski şonu aýtjagyny bilýär-de, onuň o näme onu diýmeýän gerekkä sen. Infon aýdýan ony. Onuň bul valsta bolay. Medlini aýdym, onuň şonu ýöriýte şoň üçin çagyrýar. Ýöriýte şoň üçin çagyrýar. Gatry. Indi ýa Mikeyň studiýasyna dinledim diýdim, proýekti gördüm diýdim. Proýektiň sen bilen aýtmak ýa jeren bilen aýtmak kim pikiri, kimin teklibi? Baştan mı? Jerenki. Jeren şunka proýekt bar aýdyllar diýip. Kän soraýar? Şunka da bir zat edeliň diýdi. Menem dawa edeliň diýdim. Ýöne kime etdireliň diýdim. Men tipe diňe mekany bar diýdim. Ol bilýär, ço maňa ýarajagyny, ço maňa gelişdirip bilýär. Onuň saňa da gelişdirip bilýär, birinji bilen oňa gelişdirip bilýär. Ýöne maňa gerek badym, şuna maňa görä edip fazlar diýsem, o da garaşanymdan artyk maç etdi. Jeren ýalňyşmasam öňe mekanyny işleşädi. Öňe bawa top elme hitlerini şol ýazda. Jeren birinji aýdymy Jeren öz YouTube kanalyna ýükledi. Bu aýdymy sen ýüklediň. Öz YouTube kanalyna. Bu tipe birinji sen ýükle bolýar ýa pikir okudylan. Ýok, şo taýda ýöne o zatla şo taýda çödülşäýän prosta birinji proýekti Jeren hödürletdi. Onuň hödürlän adam menem getirmenki diýip zat üstüne atalap durman näme diýen tipe hödürlän adam boldy öňünde goýber ol ütgoşuk zat däl. Şo taýda düşünşi bermeli mysal üçin. Bara getirmen goýan ýeňde de zat bolanok. Mene bol. Staff diýip ediler. Gentleman hökmüne hiç sesini çıkarma. Ütgoşuk zat däl. Türkmen rapynyň platforma, yani YouTube, Spotify, Apple Music ve şoma meňzeş platformalarymyz bilen türkmen rapyň iň köp gazanan sen diýsem ýalňyşman. Emin platformalaryň arkasy bilen, dinlenmeň arkasy bilen определённый bir ýerde ýerden. Ve rapper bolup aýda ortaça platformada näçe girdeci gazanyp bolar? Men muny soraýan köpse eýsem girdeci näme çykdy? Men muny soraýan sebäbi häzir häzir ýaşlar rap aýdasy geler ýa-da aýdyny başlasy geler tapady ýa-da ýaş höwesçiler imin ýürüýte şolar höweslendirjek bolan näme üçin? Diňe toýdan däl platformalardan hem gazanyp bolýar diýen bir düşünjeler bolsun, pikirler bolsun. O zat şoňa içkin girmäňde
Misal üçin şu 2020-de aýdymlaryň bar, ýeke şu imine globala düşende gazanp bolýar. Diňe globala düşüp şu ödem bir men diýänim epeslice aýdymlaryň ýöne her aýdymyň millionlaryň zatdan geçip duran aýdymyň bolsa gazanp bolýar, şeýle gazanp bolýar. Streaming platformalar asly ýerin ýüzünde az türe. Misal üçin şu Spotify, beýleki Apple Solson misal üçin onuň ödem şu regionlaryna bagly esasy şu Amerikada zatda dinlense şu taýda bolmaýan türe. Atak çynemaýsam şu global emine международный düşmeseň ilk streaming platformalardan da atıyor. Yani YouTube'da da adamda da yörese aydımlayan misal üçün streaming platformalarda da yörese edil epesice ayl taksit alıp bolýar da arayın. Misal edil yoğum del. Yani şoňa tijenme diýip durup şey diýip durmaň, ne bilýän, normal dafsa. Yani o da şu iýminde konkretne top derejä ýeteňde berde alıp azdan Etip bolýar. Ýöne şo derejä barmaly. Etgowy. Şoň üçin şoňa tijenmeli, şoňa stringiç etmeliler. Inni adalarymyzdan gelen soraw, ejeşden gelen soraw. Mehmet Nazarov biz çağırkak modady. Soň aralykda köp wagtlap ýok boldy we ýene rap aýdymyna başlady we ýene öňkü ýaly dinlejilerin diýsen köp nädip şol dilejäni taklap bildi. Ejeş diýdiňmi? O zat da ejeş artık maksat yok berde. Prosto bira şu Allah'ın sana beren zehini var. Allah'ın sana beren nesibesi. Vallahi başka hatta. Men bir alıp baran dini adam bidal olsam şu da anan yani. Ýatro. Ol iksem şu Hudaýdan na. Bira zehinin Allah ýalkamalla. Allah ýarhamal. Bira şu zehinin şu onam Allah berýär talantyla. Kim mekşäle. Onu şu talantyny sen özüňde ýitirmejek bolup, hökman rapper bolmaly bir sen kärde sen. Şu bilemem, zerger bol, video operator bol da, şu zehinin bagly şonu Allah'ın beni zehini prosto şu tarawa ýöreseň, Allah da ýene sana nesip etse, şonda bolýar. Atak o meň elimdäki zat däl, biz ýöne şoňa tarap ýöredik boldy. Aradan işini. Merdandan gelen soraw. Rap başlaýarlar we belli bir ýerde goýýarlar. Onsoň ýene başlaýarlar. Esasan hemme rapperler pasiv bolurlar. Soňky 3-4 ýylyň içinde hemmesi täzeden dolandy diýilen ýaly we muň sebäbi sosial mediada mı diýen. Näme üçin ýygy giderligi ýok, käbir köne rapperler ýitip gitdi. Şol bara şoň atdaşyň diýen dady birazjyk jan var, şuna sosial torlar var, ýaman şumat olar. Güçlü işlep başladı. Emine hassa var, şu TikTok diýilen zat bir güýjedi, soň 4-5 ýyl bäri boldum hadi ýani. Ýeriň ýüzüni polny şumat ütgedi otyr. Ödem bir ýyda gaýtmasyz görnüşde ütgedi ýam kadi ýani şu TikTok diýilen zat ýeriň ýüzünde umumyň şu hereket hiç açan ýokdy da adamlaryň ünsü 9 sekunddan kän ünsönmek bilen ok. Şu saýda seredýär misal üçin olaydym çykka, bulaydym çykka, hiç adamyň etmejek sen ýa men misal üçin. Ben bizde abyşny sada adam alsyn, ortaça adam alsyn, şoň başga wagt etmejek zadyny etdirip otyr da şu TikTok diýilen zatlar. Onuň bular uje wystupad edip beren adam, şu zatlar görüp moş höwüsden ýanyklar bolmak mümkin. Men TikTok'y aýdym başlandan soň jeta 1 ýyllyk soň çyk açdym. Mende ýok şu zatlar. Näet bolanmaly ýalygyny bilemok. Ýöne TikTok'un zadyň imine sosial setlerin zatlaryň täsiri bar. Şo sebäpden ýa. Olan bir sebäbi. Men häzir Men kim şu sebäp bar. Şo ulu sebäp. Ulu sebäp, gatly sebäp. TikTok, şo Instagram. Täzeden sunaty dolanıp gelip täzeden tijenip iş görkezip başlananlaryň ulu sebäbi şo mukadýan. Men bir hilek şeýle özümçe başlaýdym men başlandy TikTok men näme ýokdy. Yani esas YouTube. Diňe YouTube bolýar. O taýda da näme sosial set däller, diňe näme belli bir video platforma, ýöne ütköşük. Oňa degişli zatlar. Murgelli gowy soraw ýazypdyr.
Ýekije sora bereyim, Pabratski soraýda şuny we köp kişi bilesi gelýändir şu soragyň jogabyny. Mäet Nazarov Edil şu wagt dälini ýerinde bolan bolsa näme derdi? Diýjek bolýanym ýazylýan disleri özüçe ýok reperler bilen deňeşdirýärler. Tak dale. Iş olara nähili jogap bererdi? Şu gol soram ondan. Gol soram däler, bu näme soral dälin ýer. Sen pikir et, naprimер, şo däle sen bolanmasaň. Bilemem, oň ýerinde men näme dedim, maňa wapşe o çämeler gyzyk kılan däl, zadam däl. Bir oňa ýazdy, bul buňa jogap berýär aýtdyr. Rebiatçy bolar. Ana şular ýa-da sen şonkaýa pikir edeniň üçin, şonkaýa düşünýäniň üçin hiç şo temalardan gatyldy. Hiç ýazanyňam ýok, hiç. Dismiss şolar. Men uje çağalam etdim, men de dislaşyp da edip, I don't got no time for that diýär. Böyle that simple. O dis ýazyp da edip. Sen görüň, awatam plany bilemok, kimin aýtsa Hacı Kemra dis ýazdy diýip geçdim, ama ýa bilemok. Tam. Etjdiňe rapperler arasynda var da rap kulturasynda var da o. Muso etjdi sen onun bir pirasti mene, onun geç gitdim uje şo davnodan beri. Onu sen underground'da dapusum iminle şo temalara girjek bolsaň bir dilin çözülýän bolmasa onu edip ýazyp bolanok ol bir bilemem ne nifkayf etip şo temalar. Men hip hopam misal üçin bilemem şo köne mektebi dinlediňmi aýdymy? Men öz kupletimi üçin rahat satam. Gerek bolsa hip hopam ýazyp bolýar, sen maňa şol näme göňümden turanok şo temalar. Men bolşy pra söýgü ýazmagy öwren, daşy ine köp aýdymlar bar, gowdämi, eşitýänmi misal üçin. Şo stile represent diýle ol panty, ýa-ni men daýo, men güýçli, sen daýo däl. Ol ýa-ni suwlyň gowulan söz bar, ýomoklar diýen. Men ýa-ni düşünemek ýomoklar. Ýa-ni şo temadan men dapusym Mamacita, ýogum ýok, My Love misal üçin şoňaly zatlary aýtmagy gowulan. Has gowulan bir romantiçna, w meru romantiçna, w meru derska şoňaly temalar gowulan. Swizy 347 bilen fitiniz. Represent da çist şol. Arsa hip hop. Olam bana arsan çiň özüni gowuram soň bir näme çogtan bäri edersik gelip bir hilek şoňa gelen bil şeylere gavat gelip çykaýdy bolmasa olaýdymam men etjek aýdymam däl. Потому что temasy опять же şoňa aýdyma girýän ol тоже рискованный материалlar o şeyler falan gönüm ölaýdan da. Неизвестно, как воспримет, düşünýän. Diýen. Ay eýýämlikde de men onu başga manyda aýdýanlar. Timrep elem sorapdy. Näme üçin sen we başga köne mektebiň agdalary aýdaýydyň bilen gatnaşanoklar? Ay ýok, men ütgeşki hiç dilen alyp baran gatnaşyp bir ozat edip bermek bir tam rapperler arasynda tam Sulik Anton da aramaran bir oturýar sady ol men prosto Kerim menden kiçirek bir gavat gelýän ýerimiz ýok. Bir toýda gavatlaşýar, gojoklaşýar, salamlaşýar, salam, sag bol, bolly, göşklatda kineden normal. Mene hiç gerek olam. Meni ay şulam rapper diýip şoň bilen gatnaşmaly bilen zat ýok. Meni normal. Beýle köne mektebiňkilerim gatnaşanok diýär. Olar bilen menem bir görüş beremem. Näme o taýda ütgeşik zatdy. O näme pikir edýän bolsaň sen pikir edýän diýär. Awara toşdy diýýär. O hiç hilek o zat ýok. Her kim öz iş bilen başagy. Kerime de o zadymyz ýok. Meňe için bolu. Passaň görüşüp berem toýda zatdy. Mesela ýok şo taýda hiç hilek. Bolmasyn ama. Yıldızlık kesel çekmasına näme diýär? Soraňy konkretiziruj. Opş tanışlarymyzyň içinden olanlar var. Men bizde upaýmaly diýerler. Men wara birine yaranmak netim ýok da. Men ýa-ni должен birine yaranmaly. Onuň adam näme adam pahyr
şu alçak bolmasaň mysal üçin, böküp zat edip öňüne ýapyşyp duran bolmasaň şo ulumsuz röý diýerler bilýän. Men ýöne ýa-da öz bolşum men şu tanamayan adam şoňa pikir edýän bolmagy mümkin sebäbi bir alyp barýan atalap alçaklygym ýok da meňle. Şu normal gepleşýän zat edýän tipa мне нравится социальная дистанция, чтобы была. Любой öňüm şumadam tapar diýip onu. Ýöne sen şumat мне кажется, это ты для красоты это сказал. Ýok. Реально так. Real şonka gurun ýöne men şonu Men şonu- özüm şeýle diýen sen böyle men özüm diýdim. Men duymadym şo zady. Men bilen normal. Sen şuma men diýänme düşünýän, toşdy ýesi adamlar şu atalap bir diýän, gaty alçak bolmasaň şo sen ulumsuz röý diýerler. Ol her kim öz karakteri bar bilýän, ýa-da diýene näme? Çağır hiç diýer, не могу бегать, прыгать. Assalamu aleykum diýär. Şo mala. No ýa-da men naje şu şoňa zat ýok. Ol sen düşünýän şu işe girýän, şu bir köprek adam tanap başlasa zat etse, inneçe adam bolsa şonço da pikir bar, şonço da karakter bar. Sen şolan hemmesine yaran bilýän. Düşünýän. Ти не можешь, потому что ne şu stade mysal üçin 5 adam oturan bolsa hemmesi bir olat individuum. Sen birine yaranıp bilersin, birem seni ýigrenip biler. Ya şo men birini ýigrenip bilerim, ýöne men birini halamasam şol adam erwet bollugy däller. Düşünýän prosta most halaman bilýän, jynyň alman. Sen özüň alman. Ol şoň üçin hemmek şey yaranıp bolmak, yaranjagam bolmak ýalňyşlyk mı diýärler. Yaranjak bolmak ýalňyş. Men pikirim o. Beatmaker, DJ, ýene producer. Karvila efirde oturýar, sen sorapdyrlar. Ola Matt bilen hiç zat etjek kellipdir. Näme üçin? Sedeň bile proýektler işleýär. Bilýän onu 100 kan özünden soraýmasaň 100 kan. Ben izlemem, çimon takska. Ýa sedeň proýektda işleýärdiň, şu wagt işleýär. Şu ýakynda işleýär. Yani aranızda hiç konflikt zat yok. Hiç konflikt yok, prosta soğuk salalyk boldy. Ama 100 kan şeňle zat diýen bolsa ýalňyşlykda, Lüboy zadyň öz araňda saklamaly. Ol bir adam bir-birine ýamanlyk zada eden okutaydy. Prosta o zat howut girip taraýşy, başga iş adam ýok. Men şu tema wapşe bilemokdum. Kommentarda belediler pikir et. Hiç hilek o zady ýok. Hiç hil mesele ýok. Prosta no tipa görşen ok, eden ok, gavat gelen ok, tipa işe işleşmeye da barışlanıp oldu, başka iş. Başka hiç hilek, gep gurun yok. Ondan gepleşige gelende Abduday var soradym. Şonu Abduday ken tanamok, ken aram yok diýdim. Ýalňyşmasam şeýler Da. Şu wagt Abduday sunuwat bilen näme diňleýänmi, gatnaşýanmy näme? Ýok, şumal. Men Ýöne Abdy bilen näçe görüşdik ondan soň. Şimdi normal gowjaglan hiç hilek meselesi ýok. Men açylmaýsam gowurdum. Bolýan akbarşyny ýa-da etişini. Ondan näme salam. Abdyşk. Boldy. Başga aýyp biljek adam ýok, ýöne şumal diňlärmi. Dinlemeyen bilerine. Elbette, elbette. Men aran ýokka dinlemeyen bilersiň diýdim da. Indi onçak tanan soň adam bilýärmi? Adaşyk bolsa da gyzyklanlar da, näme çykýar romanlarymyzdan da. Yo şu öz görüşüp beren olanan kynam. Ýani bir aýdym çykýar, bir gedem çykýar, şonda bir gedem ýöne dinleýän. Ütgeşik hiç kim kine oturup dinläp duran okla. Men dinleýän emesim kim bar. Aýny sen özüň aýdan ok da. Moşşam. Sen o ine bir näçe aýdym hit boldy, başlaýar sen başga tekiladan başlap da. Tekila hit bolany da men sana şonda da bellek geçdim. Men sen başgany has, başgaça gördüm diýip bilýärmi? Şolar näçe şo wagt men belläpdim. Birine 2.000 video, birine 3.000 video etdim. Şo wagtdyň. Indi şu wagt gelenler o Celil bilen fitlanýar, Jeren bilen fitlanýar. Olar sanadan real däler da aşagdaky videolaryna. Oha öwreşdim. Adam öwrenşýär da bilýärmi? Indi o gepleşiklere baranda cytatalar, käbir zatlar aýdýan, olaryň cytata bolýar bilýärmi? Soň olary video düşürýärler. Şo nähilek bura?
Bilema näme hemmesi begendir ya. Içkilik mesela ol barşmat. Näme ay bolmaly zatlar zat otursam almar kilik begendir ya. Yani bir ütgeş. Olam şo Allah'ın işi boljak zatdır da men näme diýen ol etjek bolup aýdan ok. Şo wagt sonra görä şoňa görä jogap beren zatlar. Gidýär. O niyetläp şula gider o diýip zatda prosta обычный слова. Kellemdekler. Ýüregindäkiler aýdýar, onuň ýüregi bar ýa, ha? O da ýüregi baranlar da onu. O begendir ya. Met, näme üçin seýdi, ýagny ýene de seýdi, seni köp öwýär. Ha sen bardyň o zatlar aýdýar. Sen sana gelende de öwdümi? Maňa gelende men senle durup geçmedik. Yo öwüp zat däl ýa-ni prosta ay şol şoga waýda diýerler. Men bilemok, näme bilen. Öňden tanışdyňyz adamlar. Ýok bir şey tanışlygym ýok, hiç. Men şo görüşenime ýadyma düşen ýok şoň bilen. Prosta meni tanış däl biz. Ýöne most bulagyna hoş ýakandyr boldy, şo. Çoň çyndyr. Şoň çyndyr başga zat däl. Ol ay yarandyr da most aýdynlar. Başga da kelläme bilen. Dünya rapında top 3 kim? Top 3 men üçin mi ýapsa? Sen üçin. Men üçin top 3 DMX. Könemekde. The Game. Könemekde. Kanye West bilen Eminem goýardym. 4-nji goşasym elä da bar şo taklay. 3 edip bilmän 4 goşagyň gelýär. Ýöne Eminem mysal üçin men üçin de umumana şol top 3 bulan üçünden hem gowap aýdýanlar bar. Tipa şo Kanye West, DMX, The Game'in üçünden hem gowap goýanlar bar. Bu ýöne men ýüregime ýakyn, men gowurýanlar. Ýöne Eminem hem şol şu 4 etsek de nevziraya şol haýsy birinji ikinjide umuman 4. Eminem umuman banka diýenler. Eminem şo dünya topunda. Topda şo birinji üçlükde 4lükde banka diýen. Barda. Wagtynda birde de diýsem ýalňyşmaz. Ay şuma da mara hiç o da deme koýan. Indi dälde. Ene hemme kim arada TikTok'ta da bir giden zatlar boldular. Rap'in karol diýen. Sen alaşam şöyle. Ýok. Näçin? Ýok la şo. Şo wapşe sözüň öýü ýalňyş o. O rap'in karoly da. O ýaman gelişksiz ýa-ma şo gurrun öýü. Wapşe eşitilşi. Men şonu onuň özüm ispany til hökmünde ni professional hasaplanýan şon şey diýip atlandyrmagy. Onuň näme düşünsem özüňde orada men begendirip biljek geldi. Ay Мене şeyle bir bilen takoy неприятно şeyle sonra göreň. Ora sen özüň menden gowuk diýen. Oradmy? Men özüm men wara näme aýtsam, imенно lirik taýdan söz düzmek bilen rap ol hemme tarapdan feretmeler. Sen onu okudyýa diýip zat söz ýok. Sen şo taýda söz düzme wa şonu aýtma görnüşi wa ses wa düşünýän oradan söz düzüşi ol wara etet. Ne знаю, ýaman oşun ýani. Gaty bir prosto plan hilege diňe biljek geller bilen. Tam esi oraz imенно şo plankada 9-da bolsa 8-de de adam ýok da. Düşünüm daja 8-de de ýok. Imенно lirik taýdan tekstleri kökmünde plus üstüne padaçasam gaty goý. Prям aňyrabaş padaçasy bar. Emosiýa bermesi ýa-da onuň ýöne meňe diýen adam hiç haçan etmeýär. Düşünýän. Melodisini aýtma. Her kim öz ugru bar da düşünýän. Super idea. Ýöne näme? Öz ýolum. Öz ýolum. Menem öz ýolum. Ýöne meň üçin hemme kişiden aýratyn şol. Düşünýän. Ýakynda da ýok hiç. Sen diýişiň alakady men onu diýip bilmeýän sebämen gören adamy onu beýtip begendirip biljek. Düşündim. Onu menen mysal üçin diýeli hökman, wyhydam ýok, hökman. Ýanky
Men şo sözü ulanmaýar. Yok. Şoň kontekstinde. Dolu düşündüm, sorak başka sorak. Hökman bir bilen, yani bir rapper bilen fit etmeli, Türkmen rapper bilen fit etmeli, kim bilen eder? Emi kirläme işe giren ona Oraz bilen fit etjek bolsaň mara ýene şo underground çema girmeli. Onuň gaty bir Ozadyň şo çemalara giresim gelýär. Yani sen stiline yakın bir bilen. Men stilime ýakyn Orazyň özüne aýtdyryp bolýar şo taýda. Mysal üçin. Olam melodичный kewat eden bolýar arasynda. Arasynda eden. Arasynda eden bolýar. Gowun gelşe ne käsin rawitse şoňa eden ratlar. Sen Atak hiç kimi Ozad edemem. Tanışdy näme gerek? Bir aýdymda 2 rapper. Bu ço vokalist salan bolan. diýen. Men şoňa pikir edýän. Onuň şoňa ulrak aýdymlarda bolsa, mojna edip bolýar. Tam long mixler bar da, şoňa ýerde girip bol. Atak fit edip rapperler bilen höwesim ýok. Long mix diýil ýa-ni mysal üçin. Şuat ýankalak bir ütkeşik track edel ýa-ni köne mektep etdiňi da şondan mysal üçin onu ýatdan çykaryl, täzeden şolar ýaly bir zat etmeliysek, sen rapperlerden çağırmaly bolan özüň gışad eden bolsaň. Ýene sen şonu edýäň da rating sassabit etdiýäň-de. Şolar goşa koglanýar, goşa. Arasynda most birini aýrardym, birinikini. Şöyle prinsipi şo sastap. Şo sastap diýär. Kim aýrardyn bu? Ha. Mät belki bilem o ýatşyk giden soň içinden söýgenерsiň, şo bir sorak aýlady diýip. Bu da meň işim bar. Yo, arkaýyn. Bir Söýülmeseň bolýar, basýar. bir interview hökmünde menem aýlamaly, bir jogap aljak bolmaly bilýän. Gelim. Höň däl bilen fitlanal bady köne wagtlar diýär. Onuň Rahim başlyk bady MVP. Ol aýdan okşuwat, ha? Yok, Düýünden. düýünýän aýdan. 3-4 ýyllykda ýanky kommentariýada dosa bolan belek geçipdir. Köp rapperler izine geldi, täzeden aýt başlady diýip Rahim aýtjak gelýär. Ya, Rahim aýtma. Mät. Köp kişi soraýar. Men tanaýanlarym soraýar arasynda. Näme üçin mät saçyny boýaýar diýip bilýär. Sen bilýänsiň ya. Sen aýdýan däm şonu. Men aýdýan, käwatam aýdýan, aý bilem, o boýaýar, öýle zat diýip. Ya. Ay näbede boýamaly bolýar, owadan boljak bolup diýip. Ütkeş görünjek bolup diýär. Ýok, o kime gerek saçyny ak boýamak? Öňüm bir ýerde aýtdym. Onu boýamak şo özü bir hijek milýerini ýaljak bolupdyr da, o da bir Allah berer bolar bolsa bilem. Yani boýamak. Döwrüne görä şu wagt şu Gabat o gelýär. Ay men 25 ýaşymdan uje agaryk gelipdi olar, davno bilemem, tohmylar ýani. Mät genetikasyndan saç şeyledir soň boýa gatdyk. Olar ýaly görüň etmek. Ýyly bolmak nähil duýun. Ay alyp barýan ýyllyk ýoklar. Yani tanymaly sen borlar, şo dogry diýen bar. Ýok. Men ýyly diýip, men şahsy pikirim, men ýyly diýip bilerim. Bilemek, näme aýlaysam. Şo imminde şu industriýede aýdymsal industriýede zatda tanymalyň bir ýaman öz bir priýatny taraplary bar, gowy. Gowy taraplary näme? Gowy taraplary näme? Şu aýdymsal başlamakam bir näme aýlaysam hepde bir 3-4 jan gelýär-de, mysal diýip aýdýan eline. Men şoňalyk sada spokojny rejimde ýaşap öwrenen bilýän. Da uje näçe ýyllar düşünýän özüm bilenim bäri. Aýdymsada şoňalyk başlap indi şo tanymaly gazanyp pelki diýeniň zadyny şoňa gelende bir jan köp gelip başlady eline. Tanşyň köpelýär, bir görüşýän adamdan köpelşä, o dostun diýsen ýalňyşlyk bar. Ýöne immünne giriş çykyşyň daş çoğuram giýýär-de. Men başda tas ola dälerýärdim bara. Onuň sebäbi ýaman kän adam diýişmeli häl her sen bir aýratyn şahs, olaň hersiniň bir öz karakterli adamlar bar. Käfilen düşünüş bilmeýänler bar. Şu öýde komitlaryň arasy açykda käwat gelinim gelip men şeýle saklap oturdy ýa-da
pikir edip ýörep berenmi, bir sagatlap gezip berýän wagtdan bolýar. Öýüň daşyna her hili adam jaňa diýip, ol jaňa diýip, bul jaňa diýip, plan toýa plan. Senem başda toýa barmaga da ýaýdan almasaňam bolanok, almaly, insan işlejek zadyň. Yaman karoç şoň alak zatda erwet boldum men. Biraz bir näme psixologiski fonuňa erwet täsir etdi bara. Şol erwet taraba diýip bilerim. Bilýän, oňa da öwrenşýän eken. Men aýdýan zadym ol erwet zadam däl. Ýöne men üçin şo zat bolmadyk zat, geň zat şo jaňlar, her hilek adamlar bar jaňa diýende. Gısta zaten şol. Gysty şol biraz başdy. Ýöne öwrenşip zat edip, şuma da uje o zatlary ünslerim biraz alжыратdy başda. Birden naplyf boldy, gaty naplyf boldy. Şol Gınstirler etdi da aydınlar. Tekila da, sen maska da. Şo taýy ýaman biraz odat etdi. Şoň gow tarabam. Ýene gow tarabyna maýsam bir girip çykýan ýerlerinde täze gyzykly, interesli adamlar bilen hem tanışdym. Bilýän, her hilek sunotdan, ýokman aýdym fazla däl, luboy tarapdan bir gow adamlar bilen tanışan ýerlerim barda. Bilýän, ol bir haýryýet diýenlikde däl, prosto bir gow adamlar bilen tanışan ýerlerim. Misal üçin men asly hajyň fanaty. Wot real şey balanda iz fanaty diýip etinaberine kas gatrap diýilen ýalyk ýöne estradada şoň aýdymlaryny diňe şo imin estrada aýdymlarda diňe şoň kyn diňleýär. Hajyň. Ýene bir adamlar. Gowur diňleýär. Şoňla görüşip berýän-de sen toýda bilýän. Şoň adam bir keypde. Men diýjek bolýan baryp bir oda dedim, şonu öňüm tanaýan men ol adamy. Biz maşgala adamydan tanışdy ýöne hasynda toýda zatda görüşmek başga da şu şeýle. Kärdeş ýokmunda ýa. Ediýsen öle üstüne baran bolýan toýa. Bir ýene bir adamma onuň bellek geçesinmeli, o da pelwan. Bilýän. Hamraz. Awa. Bir şon ütgeşik bir tozy lawzly adam da bir ýaman bir keypim gow wagty oturup bir diňläp bir şoňa bir gow diňleýän adamdan biri. Öň köp diňleýärdim onam. Bir toýda hiç görüşemek pelwan bilen täzelikde olam bir ýyl zat 2 ýyllykda mene bir toýuň bir gapy toýa bardym. O da pelwan aýtdy. Menem onu bir gow görýän. Bardym, ağam salam alaykum diýip salamlaşdym. Most men gulagym eşdilen bilemok. Mä gowumjyym diýdi. Mene ol bilýän remeýdi. Mä gowumjyym diýdi. Tatdy. Men üçin şol odat badara bilýän bir näil fanatlyk diýsen bolar. Şoňa halipalar bilen hem halipamam däl ol. Yo öz ýolum. Ugrumyzam däl, bilýän ýöne bir adam bir insany gow görersiň, bir pelwan şoňa gow görýär, bilýän. Pelwana hakykatdan sözi hemme zat ýer. Bir hilek düşünürip bilemok däl bir. Işo şey men tanaýanyny, men wala şo taýda aýdym näde aýdan, bilýän, gaýdan, bilýän. Aýan diýen. Awa, bir gara biziň hem odat ýerimiz badara şo galdyrak. Gara, tak şo gow ýerler. Salam, pelwan. Gara şo gow taraplary şo imine şo sunugaty gelip tanymalyk alınmak bir seni bir senäne ýyldızlyk diýen men onu beýle atdan rasym bilen şo gow taraplary şoňa gow adamlar bilen tanışýan zady diýen. Men bir begenen ýerlen bada şoňa. Mä ýadyň bolsa 3 ýyl şo online gepleşigimizde men belki toya gitmerin, toya çykmaryn diýipdim. Bilemok. Men tak bilemok diýerdim şonu. Ne bara näme üçin diýdin şonu? 2de çykyp başladyň, näme üçin? Men wara çykmaryn diýemok, o taýda sen onuň bir sarat görmeli wara, görmeli etdiň. Şonu odat diýenlerine çykjagma göwnüm etenok diýenler. Çykjagym bilemok, çykarnaýdamok diýenler. Çykarnaýdamok diýen ýaly etdiň. Çykarnaýdamok diýen sebäbi bir olum bir täze bir bassanjyk, olum bir şol öň etmedik zadyň ätmeli ädimiň de
şoň üçin diýende bir gorkunç zat da sen üçin. Aýdýana bir toýda zatda bir dostum zatdan oýan mikrofon zat alyp gutlamak, da şo bile çykýar, maňa geçirseler alyp geçirip zat edip şeýip şo gutlamajak bolup durulany şey şoň alyp toý diýilen zatdan ýaýdan ýa. Indem o zat toýda böküp bersin. Aýyn işinde that's the only way to get money diýem. Diňe özüň böküň ama märekenen böktür ýani. Ay Hudaýa şükür o zat türkmen mançy zatsa da olam. Hudaýa şükür näme iş ýapýar. Ýatgowy. Mene begenim nesip bolsa bilen toý zat bersek. Nesip bolsa. Biziň märekenen böktürür da. Nesip bolsa. Tonkinam ýok diýär. Da zıpsa. Felsefe soralar. Talantmy ýa zähmetseýerlik? Şoň bara gönü dogry jogaby ýok, ýöne dogry jogaby gödegräk diýär. Şol bara 80'e 20. Palibom zähiniň bolmasa sen düşünýän onu näl primer getiren men sana. Sen pikiriňçe Lewandowski, Cristiano Ronaldo'dan ýa Messi'den afturnirovka edýän roýdýan. Edýän roýdýan. Cristiano'dan az edýändir o. Men edýän roýdam. Men edýän. Luboy hem şolaň deň trenirovka edýär. Luboy ortaça futbolistsan. Ýa-da buň Allahyň beren zähini buň artyk maç bolan üçin şular şoň alap bolupdy. Ona öýle pikrede. Sportda alanda da daja. Pul al. Конечно, hiç da etmeýän ýat bolanyp, zähiniň bolany bilenen. Ýöne zähin важнее diýen men pikirimçe. Zähin 80% важнее diýär. Ну как максимум diýelim, böyle 75-70 diýelim, 80, no важнее в любом случае. Ýöne o beýdiýsen, o ýatyp bolany, ýatsaň zat ýok. Ýöne iki sanyk deň zähmet edýän adam aýtsaň, şoň kimiň zähini artykmaç bolsa, şolana şol побежда aýtdy. Pul adam ýetkedýärmi? Pul adam ýetkedýär. Şo iň güýçli finallaryň birinde pul köneden bäri diýilip gelýär. Pul adam ýetkedýär. Ýöne ýetgetmejek bolmaly ýa-da. Pul näme sen üçin? Aýne, pul barda ýetgeşik o zat ýok. Ýöne şu kim bana pul elin kirdiýän bolsa bara, şoň ýanyna wapşe barma. Tipa şol adam ýalan sözdür. Pul hiç zat diýmek olaja ýaman ýalňyşlyk diýenler. Esas pul köp adam. Esas zat däl. Bilýän. Ýöne şo o näme o da syraýalar, ama sapyr syraýalar. Pul hiç zat. Esas pul köp adamlar şunu diýär. Soňky ýerde ýa-da bilemok. Gara pul şonu dogry ulansaň instrument. Düşünýän sana gowy ýaşatjak adam şol sana ziyana metjek adam şol prosto şonu sen dogry ulansaň sen näme iýçmele. Ya bir ýeriň bir ýaraň dümek tutduň. Pul gerekkäm şoň. Ya bilemok çağalaryň geýnirjek pul gerekkäm şoň. Ondan kim diýär elin kiri hiç zat eýlewer zat. Niwersiýim bar. Pul mysal üçin köp gurulaşmalyňlar pul barada ýöne bir durmuşda iň wažny zatlaryň biri şol. Iň wažny däl. Ýöne wažnylaryň biri şol. O 100%. Onuň kim şo şeýle däl diýän bolsa ýalan sözdür. 3 ýyl ol güýç näme diýen soragyň jogaby bugün ýetkedimi? Sana näme diýdim sen menden güýç näme diýip soraň oga? Men torumy? Menden soraň. Soragy bermedim. Menden soraň. Güýç näme da görýän? Güýç näme? Güýç bara edil bir zatda dälmi diýen, oň içine köp zat sap bolar, ýöne şumat kelläme gelip aýdasyň belän zatlaryň biri güýç söýgüdem diýen. Söýgü diýen, o gyýyz bilen oglanyň arasynda söýgü diýen. Söýgü maşgalaň içinde söýgü diýip hasap edýän. Eje çaga bolan söýgü, ýa dogana bolan söýgü. Men dapusum esenlik bir ejeni daňdan altyda turup bazara gidip çağalaryna nahar üçin ýa bir iýmit ýaşaýyş üçin pul gazanmaga bir ýerge gidýär, ýa kakasy bir ýer kireýe gidýär daňdan turup 10 saat. Şo söýgü däm şol çagasy üçin.
Ya iki dogan birda bolup durka şotak uruljagyny bilseňem girip gitmek söýgüdäm şol iki dogan arasynda. Gara şo manyda diýip pikir edýän söýgü umuman hemme bir özüňe bolan rahatlykdan geçip öz ýany kynlaňa edýän zatlaryň mysal üçin şo zat iterge ýöredýän zatlar şoňa şo söýgü diýip düşünýär men. Elbetde maşgalaň içinde geliniň arasynda da şo çagalaň arasynda da şoňa diýen söýgü diýip bar. Onuň şondan hadýan güç. Güç sonra, güç söýgüde. Oja. Sen nämen başlap bilmersiň? Be. Bilem oy wara Allah jan azada barmaly etmesin gara. Ýöne olar ýaman o geçseme elbet geçýänlerden men barken başlap da ken ulgur temada gerekken diýen bana. Şu yüzünü görmezlik üçin bilem oy wara hiç bir elbet zatlar gelýär onuň az uçurda medefim bilen ok. Yani feslendir etmem veren ok kellem öyle zatları. Oňalyk ýüregim beremok adama şoby edil şo Allah jan iň ýakyndan bolaýmasa beýdip adama ýüregime beremok. Şoby bir zatdan üýkeläp geçer ýalak. Yani dost diýip gowy görüp ýüregimi berip meni pirdad etse şonu geçip bilmem. O da bilen bolmaýan ýerde ağlap bir kıyın situasiya goýup gitsem misal üçin. Öz eli bilen salyp olam kän her hilek zat bolup bilýär bilen bile bir işe girersiň misal üçin. Gazanja girersiň misal ýani. Şoňa ýerde äp berip gitsem misal şoňa Allahlarda. Yani kän situasiya Allah jan görkezmäýär bolsun. Şoň üçin ýüregiňizi bermejek boluň hiç kim. La familia toko maşgaly. Ondan durmuşunda iň gorkýan zadyň näme? Hemme kişinki bolşy ýalak hadýan. Şo maşgalaňa bir zat bolmak. Ondan o zat biter zat ýok hadýan. Bar ýene zatlar onuň hemmesini az uçur diýip bolan. Oş много можно сказать. Dogry ýok, maşgala o aýrygyň birinji da ýöne şeýle alamda men pikrimçe senlik erkegiň durmuşynda iň gorkýan zady erkekligini ýitirmekde, namysyny aryny. Aýo. Şo arada bellek geçeňde bir her kimiň öz şo özünde bolan çesti bolmaly. Fakdasaň kanyşna gowy. Bir namart bolmaly bilen. O sen uruşmakda da atda derler. Ýok. Durmuşda biriniň näme üstünden ätlek geçmänjik ýaşap adama ziýanyň bolmasyn. Özüň näme etseň et. Näle ýaşa sen daştoraňa ziýanyň etmese bolýan hadýan. Şonu sen diýäňe de bir laýyk hadýan. Onun şu wagt bir maksada meňzeşräk gollanyna ýaşlara näme maksat berip bilýän? Näme diýesin gelýär? Imli ýaşlara. Maslahat känme agda berseň bolýan. Şo ýene herki diýen zadym. Namart bolmaň. Çestimeti. Ol ýene de aýdýan bir köçe gurrunlukda däller bir opşy durmuşda adama ziýanyňyz bolmasyn. Geçenke de aýtdym, eliňizden gelýän bolsa bir gowurýan käriňizi şoňa tarap umtyljak bolanda. Esasatlaryň biri bir käre gelecek bolan durmuşda. Issenlik kär, tapawdy ýok bol, sen aýdymçy bol, zat bol, bir eliňden bir zat gelse, ýaşaýyşyň anfadrat bol. Hemişe de gasträ bolmaly. Talamlar diýär. Talamlar. Gatowy. Mätini soraglarymyzy belli bir ýerine geldik. Pikrimçe bizim azalary sen fanlaryň gylyklandyran soraglaryň köpüsini berdim kämden we gepleşik rejimde.
bir belli bir ýere sygdyryp iň gyzyklaryny taýlap edendir dip umyd edýän. Indi biziň agdalarymyza, öz fanlaryna aýtjak goýjak sözleň bar bolsa, Helki pожеланияны aýtdym. Näme ähli birinjilene roz saňa sag bol, mihman edip çagyranyňa minnetdar. Men çynym bilen ýaman begenip geldim şu zat. Radysny. Doşdo, onuň ikinji bilen ähli mejetämiň oglanlaryna, gyzlaryna, işgärlerine, zatlaryna toja minnetdarlyk hemmäň jan sag bolsun. Studiýany bellek etsegem, Akkepter studiýa toja hemmäňe sag bolsun. Men öz agalym diýsegem bolýar. Mejetämiň ähli näme tomaşaçylaryna toja berk jan saglyk, en gowy arzuwlar bir gitsi. Hawal Murat menim ustada bellek etşeýin. Mäde bir jan bu täzelerle gepleşýär. 3 ýyl boldy. Ýok, da gönül. Mesele däl Murat edýät, minnetdar. Filak geldin, hormat goýup geldin awa. Görýän adalarymyzdan awa nesip bolsa gepleşik halandyr, laýyk kem etmeýän tesbirlerini diýip dostlaryňyzdan paýlaşyň. Hakykatly işiň başyndan aşragy oglanlar janyňyza sag bolsun. Sizem özüňizde gowja serdiň, iň esasat özüňizde gowy serdiň, indiki gepleşikleri şeýle wada edip duraly. Mädem senem köprak täzelik garşýat, diňe gaz, diňe sünlik bırak. Hadi şu. Давай. Все, да? Çatky.